Madaniyetli olup emnege jetip kettin. Emne vilka menen tamak jegeniňe sıymıktanıp atasınbı? Je emneňe kıyın bolup kettin? Degele kırgız kıyın bolup kayakka çeyin berat. Orus bolup je orus bolup albadyň. Je anglis bolup albadyň. Sen kırgız boydan jymşagan boydan galasın. Teňirçi bolup kayakka ketip atasın. Je it bolup kayakka ketip atasın. Kamis bolup kayakka çeyin geldin. Oşo kızıň menen bala namaz okuy turgan bolsa, kine joluk salınıp kalsa, oşonu tim koyboysun, bözüň ölüp baratsaň dagı. Jegenin çoçkonun eti, jegenin içkenin arak, aram. Andan keyin balan turadığa çöýün dese, namaz okup anday mınday jön ele jürüböýsüňbi deýsin. Kaysyrysyn aýtyp atasyn? Kaysyrysyn oşonu söýlep atasyn? Oşol Rossiyada kalıp ketken Hakasiyadagy çala kırgızlarda bolup jok bolup keteýin dep atasyňby? Akyry sen tukum ulaytyk şu senin baldaryň, kızlaryň, oşol kızıň joluk salınsa, arak içmese, balaň arak içmese, oşol nerse sana jakşy bolboýar, tınçykdaýsyň akyry. Bolbosam kızım kaýerde denesi kinge satyp atdyr, kinge soýku bolup atdyr, kaýsy negirden tuup gelet dep oturat dileň oýlanyp. Atene oýlanyş gerek. Balası